Salamat Watan TV websaytymyzyň hormatly agdalary. Saýlanan habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 20-nji dekabr naksanyna Türkmen Saud işegürler geňeşini döretmek meýilleşdirilýär. Mustafa Sandal we ýylly aýdymçylar Türkmenistana konsert berer. Dünýäde kömür sarp edilişi artdy. Messi'niň Instagramdaky suraty rekord goýdy ýaly habarlarymyza getirýäris. Gelin oldu habarlarımda genişliğini geçelim. Türkmen Saud işegürler geňeşini döretmek meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň binasynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunasary Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ýurdumyza sapar bilen gelin. Saud Arabistany paşalygynyň Daşary işler ministri Faysal bin Farhan Al Saud bilen duşugy boldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň habar bermegine görä, geňeşmelerin barşyna iki taraplaryň gatnaşyklary möhüm meseleleri odul gazanylan şertnamalaryň ýerine ýetilişiniň çägini araly maslahatlaşyldy. İki döwletiň arasyndaky gatnaşyklaryň ýokary derejesi halkara arenasyndaky hyzmatdaşlygyň netijeli uğrun aldy. Daşary işler ministrliginiň ýollaşylary halkara gurulmalarynyň çägini özara gatnaşyklarynyň möhümdigini belläp, köp taraplaryň platformalarda iki döwletiň halkara başlangyçlaryny we tekliplerini ýa-da gollamak tejribesinden kanagatlanma bildirdiler. Daşary işler ministrliginiň ýollaşylary iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň hukuk binýadynyň esaslaryny, şol sana iki ýurdun raýatlarynyň bähwitlerini konsullyk gollagyny giňeltmäge taýýardyklaryny tasdikladylar. Sowda we ykdysady gatnaşyklar araly maslahatlaşylanyny döwlet we hususy guruluşlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek, maýa goýum ýagdaýyny gowlaşdyrmak babatda iki ýurdun gazyklanmasy beýan edildi. İki ýurdun işegür toparlarynyň arasyndaky gatnaşygy artdyrmak maksady bilen Türkmen Saud işegürler geňeşiniň döretmegiň maksada laýykdygy bellenildi. Şeýlekim neft, gaz, himiýa, dokmak haly, raýat aviasiýasy podagynaky hyzmatdaşlygy araly maslahatlaşdylar. Suw baýlyklaryna tyşytly peýdalanmak we çölleşmäge garşy görüşmek meselelerini üns berildi. Munun başga taraplar 2023-nji ýylda Riyada geçiriljek sowda we ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetdara Türkmen Saud toparynyň enniki 7-nji mejlisine taýýarlyk bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Gepleşikleriň dowamyny diplomatlar siyasi gepleşikleri, parlamentara we sowda ykdysady hyzmatdaşlygy, medeni we ansanperwer alış çalşygy, şol sany iki ýurdun arasynda maýy goýum taslamalaryny durmuşa geçirmegi güýçlendirmek üçin ýol kartasynyň madalarynyň durmuşa geçirilmegi barada pikir alýşdylar. Duşukda sewtara we halkara gyzyklanma bildirýän meseleler araly maslahatlaşyldy. Mustafa Sandal we ýylly aýdymçylar Türkmenistana konsert berer. Her ýyl täze ýylyň öňü sirasynda paýtagtymyz Aşgabatda ýerli we daşary ýurtly aýdymçylaryň gatnaşmagyna konsertler gurnalýar. Üstümüzdäki ýylda hem daşary ýurtly köp sany aýdymçylar konsert bererler. Paýtagtymyz Aşgabatdaky gyşky sport oýunlary merkezine Türkiýeden Mustafa Sandal hemde Irem Derici, Russiýadan Zimeblan, Nyusha we John ýaly aýdymçylar çykyş ederler. Daşary ýurtly aýdymçylaryň konsertleri 25-nji dekabrda başlar. Ilki bilen Nyusha türkmen muştoklaryny özüniň halanýan aýdymlary bilen çykyş eder. Şeýlede şol gün Zimeblan çykyş eder. Türkiýanyň aýdymçylary Irem Derici, Günnüz, akşam bolsa Mustafa Sandal çykyş eder. Olaryň konserti 26-njy dekabrda geçirilir. 27-nji dekabrda bolsa Johnny özüniň ilkinji Türkmenistanaky konsertine gatnaşar. Daşary ýurtly aýdymçylaryň konsertlerini biletleri sport toplumynyň kassalaryndan satyn alyp bilersiňiz. Dünýäde kömür sarp edilişi artdy. Üstümüzdäki ýylda global kömür sarp edilişi 1,2 göterim ýokarlanar we rekord derejäge ýeter. Bu arada Halkara Energetika Gurulmasy tarapyndan taýýarlanan kömür 2022-2025-nji ýyla çenli feljeriş we çaklama hasabatyna bellenip geçilýär. Hasawatda bellenişi ýaly dünýäde energetika bazarlaryna durnuksuzlyk sebäpli 2022-nji ýylda kömür sowdasy, onuň bahasy we sarp ediş möçüri düýbünden üýtgedi. Şol sebäpli şu ýyl dünýäde kömüriň sarp edilişi 9 ýyl ozalky rekorddan geçer. Ilkinji gezek 8 milyar tonnadan geçer we isleg 2025-nji ýyla çenli şeýle ýokary derejede galar.
Şolar wagtyň özünü öňkü rekord görkezji 2013-nji ýylda hasabalyny we görkezji 7,997 milliard tonna deňdir. Hasabata görä Hindistan'a kömürüň sarf edilşi 6,18 götürüm artyp 1,103 milliard tonna barabar bolar. Hytaýda bolsa kömüre bolan isleg ýokary bolmagyny galar we 4,250 milliard tonna deňeçer bolar. Käbir Ýewropa ýurtlary tebigi gazyň bakasynyň ýokary bolmagy sebäpli kömüre geçdi. Muňa garamazdan Ýewropa ýurtlary 2025-nji ýyla çenli kömürüň sarf edilişini 7 götürüm azalyp 522 million tonna ýetirmegi meýilleşdirýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bu görkezji 6,13 götürüm azalyp 383 million tonna, Japonya'da 3,18 götürüm azalyp 158 million tonna, Russiýada 1,14 götürüm azalyp 227 million tonna barabar bolar. Üstümizdäki ýylda kömürüň önümçiligi 5,14 götürüm artyp 8,318 milliard tonna deň bolar. Messi'nin Instagram'daky suraty rekord goýdy. Şu günler ähli jemgyýetçilik torlary Lionel Messi'nin suratları bilen bezelip dur. 36 ýyldan soňra Messi'nin futbol karieresini jemlen dünýä çempionlugy dünýäniň ähli ýerine uly şowhuny wesledi. Dünýäniň ençeme ýerine Argentinanyň gazanan bu üstünligi uly dawaralar bilen belenildi. Argentinanyň paýtagty Buenos Aires'iň esasy şaýolary adamlardan ýaňa ýer galmady. Bu tarihi üstünlük Messi'nin girdejitini hem bir ese ýokary galardy. Dünýäniň iň baý turgunlarynyň hataryna durýan Messi'nin dünýä kubogy bilen özüniň Instagram jemgyýetçilik toruny paýlaşan suraty bolsa turgunlaryň arasynda rekord goýdy. Şu gün ýagny 20-nji dekabr Aşgabat wagty bilen 09:40 töweregini bu suraty 53 millionyň gowrak laýyk aldy. Ýagny 53 millionyň gowrak ýazarlaýjy bu suraty gowurdy. Messi'nin kubokly suraty bilen ören köp arzu etdim, ören köp isleg bildirdim. Entegem ananyp bilenmok diýip özüniň begenjini paýlaşypdyr. Bu paýlaşylan bu ýsonç hem de şatlyk duýgulary 1,14 million tesir aldy. Messi'nin bu jemgyýetçilik toruny 400 million agdasy bar. Fransiýany esasy wagty 3 tamamlanan duşşykda 11 metrlik jerime urgulary bilen 4-2 hasabyna ýeňip çempion bolan Argentinaly Messi milli ýygnasy bilen jemi 172 duşşykda oýnap 98 gezek tapawutlaryny. Ol şu gezekki dünýä çempionatyndan hem 7 gol geçirip iň köp gol geçiren futbolçularyň hataryna Fransuz bätdeşi Kylian Mbappe'den ýyza galdy. Mbappe'niň gol sany 8-de deň boldy. Şol wagtda Messi'niň ady rowayaty öwrülen futbolçy Pele, Braziliýaly Ronaldo, tenis dünýäsiniň ägirtleri Roger Federer, Rafael Nadal, basketbolçy LeBron James ýaly belli turgunlar hem gazanan üstünligi bilen gutlady. Finalda armanly galan Fransiýanyň milli ýygnasy Kylian Mbappe bolsa Instagram hasabyna goýan suraty 16 million like aldy we 515 000 tesir gazandy. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Saud Arabistanynyň daşary işler ministrini kabul etdi. Saud Arabistany paşalygynyň Türkmenistandaky elçixanasynyň täze binalar toplumy açyldy. Putin final duşuny 2-den soňra tomaşa edipdir. Moskwaly sirk ustatlary Aşgabatda mehmançylykda. Gazagstanyň prezidenti Özbegistana döwlet saparyna bolar ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com internet saýtymyzdan okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV web saýtyndan asla uzaklaşmaň, çünki biz size habarlary gyzygyny bilen ýetireriz. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryna duşýançak hoş sag bolun.